Iran Anbar vilayetinde öýlerinden göçmäge mejbur bolan parahat ýaşaýjylar Islam döwletiniň söwüşçilerine garşy geçirilen harby operasiýalaryň dowamında öz öýleriniň ýumurulmagyna protest bildirdiler. Ramadi we Fallujah şäherleriniň ýaşaýjylary öz emlägini oka tutmakda Iragyň premier ministri Nuri al-Maliki'niň hökümetini aýypladylar. Şeýle-de tire taýpalaryň liderleri Islam döwletiniň söwüşçileriniň parahat ilata garşy jinaýatçylyklaryny ýazgardylar. Peşawarda Pakistanyň şäherleriniň we taryhy ýerleriniň model nuskalaryny alyp barýan otly bir aýlyk syýahatçylygy başlady. Bu syýahatçylyk garaşsyzlyk gününiň bellenmegi öňçe geçirilýän resmi çäreleriň çäginde amal aşyrylýar. Garaşsyzlyk otlusy ýurdun şäherlerine aýlanyp öz syýahatçylygyny Karachi şäherinde tamamlar. Orsiýadyň Tatarstan Respublikasynda protestçiler paýtaxt Kazandan 15 kilometr uzaklykda radioaktiv galandylary saklamak üçin ýöriti ýeriň gurulşyny böwetlemek isleýärler. Orsiýadyň Rosatom energiýa kompaniýasy Gazanyň golaýynda 1960-njy ýyllarda gurulan obyektiň ýanynda ýene birini gurmak üçin litsenziýa ruhsatnamasyny almagy tynanşýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.